Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde ýylat arasynda koronavirus alamatlary bilen keselleýän raýatlar köpelýär. Yerli lukmanlar bu näsaglarda COVID-19 testiniň geçirilmeýändigine, ýöne keselçiligiň alamatlaryndan olaryň koronavirus bilen keselleýändigini aýdyp bolýandygyny belleýärler. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Balkandan maglumat berdi. Balkanly lukmanlaryň ençemesiniň habarçymyza gurrun bermegine görä, häzirki wagtda Türkmenbaşynyň köp uğurly hastahanasynda we ýokunç keselleri hastahanasynda boş yer ýok. Keselhanalaryň näsaglardan dolandygy sebäpli olarda diňe agyr syrkowlaryň saglyk bejergisini almagyna ruhsat berilýär. Sugunlar Türkmenbaşyda adamlaryň arasynda bedeniniň temperaturasy aşy ýokurlanyp hastahanalara ýüzlenýänler köpeldi. Ayakta gelen näsaglara derman ýazyp berip, öýlerinde bejerge almagy maslahat berýär. Bu keselçilik bilen syrkowlan näsaglaryň beden temperaturalary 40 gradusy çelini ýokurlanýar. Näsaglaryň burnu ganaýar. Olarda iç geçme hem köp bolýar. Keselçiligiň alamatlaryndan näsaglaryň koronavirus dümegi bilen keselleýändigine aýdyp bolýar. Diýip Türkmenbaşyly Lukman anonimlik şertinde aýtdy. Lukmanlaryň aýtmagyna görä, megerem şu günler şäher ýylatynyň epesli bölegi koronavirus dümegi bilen keselleýär. Şäheriň tiz kömek gullugy ýylatyň talabyny ödäp ýetişmeýär. Köp näsag hastahananyň koridoruna ýatyp bejergalýar. Soňky bir hepde bäri şäher hastahanalarynyň lukmanlary operativ rejimde işleýärler. Agyr hastalar öýkeni emel taýdan howalanýan enzamlary birikdirilýärler. Hastahanalaryň reanimasiýa bölümleri hem näsaglardan doly. Diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Balkanly başga bir lukman aýtdy. Şeýle-de lukmanlar häzirki keselçiligiň adamlarda, hususanda kronik keseli bolan we ýaşy uly raýatlarda juda agyr geçýändigini aýdyp, bu keselden soňky 5 ýylyň dowamında 8 adamyň ölendigini hem aýtdylar. Bu näsaglar köp ýyllardan bäri diabet, dem gysma, ýürek damar kesellerinden ejir çekýärdiler diýip Balkanly lukman sözüne goşdy. Adatlykda bu raýatlaryň şahsiýetini we ýaşaýan ýerini aýan edip biljek maglumatlar bolsa-da, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmenbaşynyň köp uğurly we ýokunç keselleri hastahanalarynyň hemde şäheriň saglygy goraýyş müdirliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenbaşyda koronavirus alamatlary bilen keselleýän raýatlaryň köpelýändigi barada habarlar türkmen häkimetleriniň halkara uçur gatnawlaryny gaýtadan dikeldip başlamagynyň ýa-da gabat geldi. Türkmenistan halkara uçur gatnawlaryny koronavirus pandemiýasynyň arasynda 2020-nji ýylyň martynda olary 2 ýyldan gowrak wagt soň, ýagny şu ýylyň maýyndan bäri bölükleýin dikeldip başlady. Soňky bir aýyň dowamında Türkmenistanyň daşary ýurtlar bilen aradaky uçur gatnawlary hasta köpeldi. Şol uçur gatnawlarynyň belli bir bölegi paýtaht Aşgabatdan we Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherinden galan bölegi Türkmenbaşynyň halkara aeroportundan amala aşyrylýar. Bu uçur gatnawlarynda her hepde müňlerçe ýolagçy ýurda dolanýar. Şu aýyň başynda Adatlygyň Türkmenbaşydaky çeşmesi 5-nji oktyabrdan başlap Türkmenistana daşary ýurtlardan gelýän türkmen raýatlary üçin ozalky 3 günlük karantin düzgünlüğüň ýatyrlandygyny, emma munyň daşary ýurtly ýolagçylar üçin henidem saklanyp galýandygyny habar beripdi. Howa ýollarynyň açylmagy we daşary ýurtlardan ýolagçylaryň gelip başlamagy bilen koronawirusyň ýene ýaýrap başlajagy 2 uçsuzdy. Galy berse-de güýz pasly dümögiň islendik görnüşiniň iň köp ýaýraýan döwri hasaplanýar. Diýip Balkanly lukman sözüni jemledi. Türkmen häkimetleri global pandemiýanyň başyndan bäri ýurduň çäginde koronawirusyň ýeke hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny tekrarlaýarlar. Ýöne Adatlygyň habarçylary, Türkmenistanlylar we garaşsyz neşirler ýurtda bu kesele ýolugan müňlerçe adamyň ölendigini habar berdiler. Birleşen Ştatlarda ýerleşýän John Hopkins merkeziniň 31-nji oktýabrda çap eden maglumatlaryna görä, koronavirus ilkinji gedek 2019-njy ýylyň dekabrynda Hytaýda ýüze çykarylanydan bäri dünýä boýunça bu virus sebäpli ölenleriň resmi sany 6,5 milliondan aşdy. Şeýle-de 630 milliondan gowrak adamyň virusa ýolugandygy hasaba alyndy.